Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Yukarıdan yağın yağmasa yer gök getirmiyor da. Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Min gaýgy yığılsa bir iş bitirmez. Ol narahat bolup duranman iş bitmeýär. Är yigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deyin gaýgysy bolma. Är yigit göňlüne gaýgy getirmez. Erleň är bolan Rasulullah'ın gözde. Mudam narahatçylyk ba. Ay ahiret derecemizdir diýip mert bolýarmyş. Mudam gülür ýüzlümüş. Är yigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deyin gaýgysy bolma. Deyinlidigi namart ogul ýallydygy. Namart ogul wadyr diýipdir. Ay men Hudaý duam näme kabul etmeýär, men işim mudam oňa birdat, mudam şikayet, mudam algyllah Hudaýyndan. Bir ahiret derecemdir, bir Resulullah bizim ulgumuzdur, bir Eyyub peýgamberiň derecesi beriler, bir fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Dünyada bir kıyınçılıklar olsa ahiret derece